şu yerde. Ben tutyan durmuş toyuny öz adymdan gözel molumyň, maral molumyň, beýleki molumyň adyndan tüýsürekden gutlaýan, bagtly bolun, bagtly maşgala bolup ýaşaýan, görjeňiz geljeňiz diňe gowulyk bolsun. Kardeşim Döwlet, menem seni şu tutyan durmuş toyuň gutlaýan, bagtly bolun. Yine toylarında oturmak bir de denesiyesin. Şu toy görülmedik. Arslan var, Muhammed var, Kerim var. Aklı oğlanı izlemeden adından utlayan yine bir gedek bağışlı ol. Kardeşim Ağa Döwlet, benim senin bu oturdurmuş toyun tüysürekten kutlayan yüreğim açık bolşýaly. Durmuş yoluma müdama açık olsun, bağışlı ol. Kardeşim Ağa Döwlet bağışlı ol. Ağa Döwlet bağışlı ol. Ağa Döwlet Kürşat toyun mutlu olsun, bağışlı ol. Mağdurluk baklı ol. Kullukta kullanmadan adına mutlak geçer. Dostum Ağa Döwlet bagtly ol. Hoçanyň elindeki toýdek gelir bagtly oldu. Dostum Ağa Döwlet bagtly ol. Hoçanyň elinde diňe toýdek gelir. Kullukda, hay okulda oğlanlaryň adyndan gutlaýas bagtly ol. Ağa Döwlet bagtly ol dost, bagtyň açyk bolsun. Bak, ellejen medama hoçanyňda toy boldy. Toyda oturalyň, toyda gatnaşalyň. Elmede ama ular ýüzüň solmasyn. Bagtly ol dost, bagtyň açyk bolsun. Adur can dostum bak durmadan ama hocam önüne toyduk geleli. Bak dur dostum. Aşağıda gele. Dostum dur. Bak nasıl Allah sağ sen bırakın toyduk geleli. Bak dur da. Dur nasıl. Dostum artık Adolescent. Adolescent bak dolayı doğumcum. Allah can sozolu elim. Sozolu elim dedin toy olsun. Allah can alan geldin ayıl bilesem hakkama rakipli gelin olma Allah can. Bak dolayı doğumcum. Elmede ama toy oldun sozolukta. Takynyň Mekkanyň artanyň adyna toy gutladyn Ağa Döwlet bagtly ol. Akli stoy hatta silmedi oğlalar anna gilla anna toy gutladı bagtly ol dost. Hey Döwlet asak düş. Hürmetler, hormatly molmy, oğul we ök molum, şeýle dostlar, kardeş oğlumlar. Geç
Hey!